Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Musulman doganlarym depedäki ýerden hat. Hewere bir teleke zat. Pygamber Huda sallallahu aleyhi ve sellem ruhuna kasam içmekdir. Bu kasamyň özi bir küllen bir günäkärçilik. Ondan sonra eteginde palança nefere iberseň hoş habar ýetişýär, falan. Musulman dogan bular hemmesi ýalan şep. Rabbim Allah'nyň Kur'an'da näme diýip aýtýar? Ma asabeke min hasana fe min Allah. Saňa ýagşylyk ýetse kimden? Allahdan. Wa ma asabeke min seyye başyňa bela gelýär kimden? Bolup berşinden, öz amalyňdan diýär. Onsoň asyl Kur'anyň bize berýän tälimi şi ki biz Allah bilen Resulyň aýdanyna görä bolmaly. We Allah Resulyň aýdanyna görä-de bir işi etmeli ýa etmeli däl. On bir on neferi iberseň palança habara hoş ýetýär. Falan etýär, bulaň hemmesi musulman doganym ýalan gürrüň. Bir gadym oglanjykkak bilmeýän siz musulman dogany belkem Alla görmedik bolduňyz. Şeýh Ahmet diýip bir däne kagyz paýlaýardylar. Muny o wagta 25-di, soňra muny ýüzeltdiler muny. Hemmesi musulman doganym ýalan gürrüň. O türkmençilikde başyňa bir iş düşende ony çopanyň taýagyndan bilýärler, gelniň aýagyndan bilýärler, ondan soňra aýdan bilýärler, günden bilýärler, ýyldyzdan bilýärler. Şaňsy diýerler, musulman dogaşyň hemmesi ýalňyş gürrüň. Bize näme bolsa, gawulyk ýetse Allanyň fazly, telekeçilik ýetse ýa imtihan, ýa-da biziň bolup ýörşümizden bela gelipdir. Onsoň şo taýdan öz iman ämalymyzy dogurlaýly, bizlerde ýalan zatlarda aldanmaýly. Allah muwaffak etsin, biziň hakymyzda doga ediň.